Hemen assalamu alaykum mehriban dostlar. Hawa ýa-da ýok oyny, muny türkmenlerim oynaya, türklerim oynaya, başga ýerde hem ýerde oynalýar, bilinýän oýnyň biri. Nowruz bilen Hawa ýa-da ýok oynayýas. Nowruz hoş geldin. Hoş bulduk. Howmy adyna? Boljak elbetde. Nereden geldin? Seattle'dan. Seattle'a kaçan gittin? Kaçan gittin mi? Hawa. Kaçan gittin? Kaçan gittin? Geçen hep de. Geçen hepde mi? Böyle tamam abi. Gel böyle dur. Bu. Rekordda duruverdin, kesmediler, montaj yok. Bu. Bir gede getirdim. Bir gede İkinci getirdim. gede gene de. Böyle. Yan getirdim oyunu. Yok. Oturmadın mı? Yok. Yok diye otur ha. Yok hava yok. Hava diye bakmadan dedin ha. Hawa ýa-da ýok oynayýas. Yok ama lan malla. Ha okey bolun da gel Davay, men fikir etdim. Hava mı ka dedim. Oyunu düşündüm. Elbette. Näde oynayýas? Sana şu aydılan yankı sözleri ber aytma der. Haýsy sözler? Şu sen yakaydan sözlerin. Bolýa. Kiçi wagtyny açarsın dedim. Atı kiçidim. 3 mü? Şu töwerek. 4. Şolara yaptıysak öyle. Sen fandan halaýan mı? Elbette. Halamaýan amma mı? Elbette. Näme üçin? Sen benim maşinin aynasını dövdüm. Näme üçin dövdüň? Pulum kan. Pulun kandy üçin dövdüňmi? Normalim. Hala yapıldı. Bu kadar. Dur. Ykyldymy çağa? Görmedin mi? Gördüm. Uçta yerde tayda. Näme üçin Nowruz? Novruzlar Novruz. Näme üçin? Sebebi. Benim adım şol. Nowruz diýsem bolanokmy? Balanap. Nowruz diýmelmi? Ne dilöze? Haçan? Endi ettir bilmeýän ha. Näme üçin? Yankı sözü. Näme üçin? Meni oyunu öğrendim de. Ya öwrenseň ama sen ýetirjek ýerin barmy? Tak garaş. Yok. Ay! Das. Oturluňmy?